Söýgüden sowgat. Ayrılıktan azaşmasyn ýolumyz. Göz degmesin söýgümizin bagtyna. Bağlaryň saraldan yapragy ýaly, gül jemalyň meňzäp barýar altyna. Gözlerimde gözelleşýän gün-günden yüreğimin urgusam ütgeýär kim. Öňünden geljegin bilenok adam, sen meniň bagtyma döränsiň belkem. Dünýäniň üstünden gaýmalar kalbym. Erkin uçýan kuşlardanam erkinmen. Gözlerim gözlerine garaýsa birden öz-özümi alýan meniň erkimden. Indi bu kalbymyň boş däldigini, senin üçin urýanyny duýýaryn, şol bir soragymy berýän özüme men näme üçin diňe seni söýýärin. Ýazguly Hotjiýew.